Türkiye'deki Türkmenistan'ın rayetlerinin dikkatine biometrik pasport oyuncu ağlawa düşme. Türkmenistan'ın Türkiye Respublikası'nın ilçixanasının 26-10-2024 yıl senesindeki resmi web sahifasına yerleştirilen bildirişe layıklıkta. Rayetlerimizin biometrik maglumatlı pasportları, Zagram pasport, dine 2024 yılın 31 dekabrına çeyni uzadılyanlığı belirtip geçiliye. Instagram, TikTok ve belki platformalarda Türkmenistan'ın rayetlerinin biometrik maglumatlı pasportlarının, yani Zagram pasport 2025 yıla çeli uzaltmanın devam edýänligi we ulum ölçörde tölek edilse yardım edip biljekdikleri barada şahslar, yani araçlar hemde danışmanlyk şirketler tarapyndan hakykata şeýlik hem kanunçylyga gawat gelmeýän yalan ýaşyryk reklamalar ýaýradylýar. Eziz watandaşlar, üns berseňiz delillik üçin size görkezip biljek resmi namalary 1 ýyl möhlet bilen berilen Türkmenistana dolanyp barmak üçin şahadatnama bolup biler. Bu şahadatnama raýatlaryň biometrik maglumatly pasportlarynyň, yani Zagram pasport möhleti bilen hiç hili bağlanşanyň ýokdugyny aýratyn ünsüňiz çekýär. Çünki Türkmenistana dolanyp barmak üçin şahadatnama adından belli bolşýaly. Daşar ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň biometrik maglumatly pasportlary ýitirilen, ogurlanan, möhleti geçen ýa-da ulanşa ýarymly bolmadyk halatynda şeýle-de daşar ýurtlarda Türkmenistanyň raýatlarynyň dünýä inen çağalary diňe öz döwletine dolanyp barmak maksady bilen bir gezeklik ulanylýan resmi nama. Türkmenistana dolanyp barmak üçin şahadatnama Türkiye Respublikasynyň hiç bir edaralary tarapyndan biometrik maglumatly pasportyň, ýagny Zagram pasportyň deregine kabul edilmeýär. Bu şol şahadatnama esasynda şahsiýetnama, kimlik, ýaşamagy ruhsatnama, ikamet izni, işlemäni ruhsatnama, çalışma izni we başga ruhsatnamalar berilmeýär. Şeýle hem hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň Türkiye Respublikasynyň ilçixanasy we Istanbul şäherindäki baş konsullugy raýatlara gönden-göne konsulluk hyzmatlaryny üpçün edip Türkiýanyň çäginde iş alyp barýan viza hemde beýleki şirketler bilen hyzmatdaşyk alyp barmaýar. Şol sebäpli Türkmenistanyň Türkiye Respublikasynyň ilçixanasynyň we Istanbul şäherindäki baş konsullugynyň adyndan çykyş edip tölek esasynda siziň resminama işleriňizde ýardam berip biljekdiklerini aýdýan adamlara ynanmaň we aldawyna düşmäň. Olara duş gelseňiz gönden-göne Türkmenistanyň Türkiye Respublikasynyň ilçixanasyna habar beriň.